بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ey adamlar! Öz perverdegarınızdan korkun. Tahqiq kıyamatın alamatı bolan zelzele ulu zattır. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Şol ulu şeddetliğini ve şol zelzeleni gören vaxtınızda her oğlan emdiryen hatın öz emdiryen oğlanından gafil bolor ve her hamile hatın hamlini vaz eder ve tamamı adamları mis bolup yıkılyan yani görersiniz. Olar mis değildir. Lakin Hudaýyň azabı güýçlidir. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. Ve bazı adamlar bardır ki Hudaýyň barasynda bedun ilm bahs we jedel ederler ve her bir haddan tajawuz eden şeytana tabi bolurlar. كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَن تَوَلَّاهُ فَأَنَّهُ يُضِلُّهُ وَيَهْدِيهِ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. Şol hakynda ýazylandyr ki kim şonu dost tutsa şol şonu gomrah eder we dowzak azabyna idip elter. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Ey adamlar! Eger siz kıyamatta direlip turulmaktan şekde bolsaňyz, pes nazar edin mebde'iňize, yani awwalky wujuda gelşiňize. Biz sizi awwal mertebede tofrakdan halq etdik, soňra nutfeden halq etdik, soňra bir parça kandan halq etdik, soňra bir parça etten halq etdik. Ol bir parça et surata gelendir ya surata gelen däldir. Ta size kıyamatta direldilip turuluşyny beýan etmek üçin we biz rahimlerde halanymyz karar berip durzar öz muddatyna çelli. Ondan soň oglan etip rahimden çykarar. Ondan soň ta ýuwaş-ýuwaşdan ululuğa ýetýän çaňyz terbiyet berermiz. Siziň bäzilerinizi wafat etdirler, ruhuny alyp, we bäzilerinizi nahayetde garrylyga we yaramazlyga eltiler. Ta bir zat bilenden soň zat bilmeýän galsyn diýip. We sen ýeri görersiň, guryp hoşk bolan halda biz haçan şoňa asmandan baran rahmetini nazil etsek harekete geler we çişer we göwerder enwa aqsam ter o taze